Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Sallam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 17-nji awgusty Ada Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşene başlaýar. Hormatly dinleyijiler, görüşüňiz ýaly men bu gedekki gepleşigi Türkmen Türk terror hyzmatdaşlygy diýip atlandyrdym. Näme üçin? Tebebi şu Türkiýede ýaşaýan biziň 100 miňlerçe raýatlarymyzyň baştan geçirýän, soňky döwürlerde baştan geçirýän kynçylyklar bilen baglanyşykly wakalary analizleýän, teljerýän bolyn, Türkmenistan bilen Türkiýe arasynda gatnaşyklary terror hyzmatdaşlygy diýip atlandyrmakdan başga bir laýyk at tapan ok. Terror diýmek näme? Umuman, terror diýmek kimdir biriniň zorluk çäresini ulanyp nämedir bir zada mejbur etmegi bolýar. Inni Türkmenistanyň raýatlarynyň şugunky gün şu Türkiýede ýaşap ýören raýatlarynyň başdan geçirýän kynçylyklaryny şol ýanky kefitleme bilen kefitlemekden başga hiçbir kwapda şart görýänmi? Mene göremok. Şoň üçin şugunky ýagdaý inni Türkmenistanyň 100 miňlerçe raýatynyň başdan geçirýän şugunky kynçylyklaryny, şugunky şolaň düşen ýagdaýyny bir terror metodyny ulanmak diýip atlandyrmagy mejbur bolýan. Şu terrorizm hem terror çäresini analizleýände, şoň kesitlemesini analizleýände, şo gelip çykýar Türkmenistanyň raýatlarynyň şugunky başdan geçirýän ýagdaýy, şolara garşy ulanylýan çäreler terror çäresi bolup çykýar adamlar. Ina ýöne koýmasal. Dikdün edil geçen ýylyň 1-nji awgustynda bolan waka ýaly bir waka boldy. Bilşiňiz ýaly geçen ýylyň 1-nji awgustynda biziň Türkiýede ýaşaýan raýat aktivistlerimizden käbirleri şo taýy ýygnanyp özleriniň bir nägiliklerini ma'lum etjek boldylar. O nägilikler hem siz bilýäňiz näme bilen baglanyşykly. Ýollan ýapylmagy, pasport meselesi, adamdan Türkmenistanyň içine daşyna pul uratmak meselesi, bir giden meseleler bar. Şonar ýaly meseleleri gozgamak üçin biziň raýatlarymyzyň bir kiçijik bir topary şu İstanbuldaky Türkmenistanyň konsullugynyň ýanyna baranlaryna şoňa garşy hakyna tutulan, şoňa ýörüýte gurnolup taýýarlanyp goýulan adamlar şu biziň aktivistlerimize garşy terror metodyny ulandylar. Ýani wurup benişdiler. Olaňam käbirleriň kimlerdiklerim anyklanyldy. Tenlerine şikayet ýeten biziň raýatlarymyz ýörüýte hastahana baryp poliklinika baryp şonu suud etdiler. Özlerine şolar ýaly terror çäresiniň zorlugyny ulandygyny, tenlerine şikayet salnanyny suud etdiler. Bu iş ýörüýte adwokat tutulýan Türkiýe prokuraturasyna geçirildi. Türkiýe prokuraturasy onuň suuda çekmeli şol adamlar. Derňe o işlerini geçirip suuda geçirdik diýdiler. Ýöne şu wagt için şol adamdan hiç ýerine çäre görülmedi. Hiç bir ýerine çäre görülmedi. Suud edilen zat. Diýme oňuna buňaňyrtynda ýene kim durýar? Diňe bir Türkmenistanyň häkimetleri de, Türkmenistanyň diplomatik edaratynyň işgärleri de, Türkiýeň häkimetleri durýar. Türkiýeň kanun goraýjy organlary diýilýän, kanun gorany olar. Olar diktator rejiminiň bähwidini goraýar. Ýöne kanun goraýjy diýilen ady göterýär. Emma hereket edenlerine olar näme diýär? Terrorçylyk hem terrorçylyk metodlaryny ulanýan haramzadalyň arkasyny tutup şolaň jinayetçiligini bastyrýar edýär. Diýmek bular diýmek näme diýmek? Diýmek şol Türkiýeň öz organlaryň terrorçylyk işine himayet bermek bilen terrorçylyň himayetçilerini öwürlýär. Terrorçylyň himayetçileri diýilen ýörüýte kategoriýa we jinayet kodekslerinde bir terrorçylar we bir terrorçylyga himayet edýänler bar. Şolaň ikisi hem deň hatarda diýilen ýaly jogap bermeli, jogapkärçilik çekeler, jinayet jogapkärçiligine çekilmeli adamlar ýa-da şahsiýetler şolar. Kim şoňa dakylly boldy? Olaň kimlerdiklerini biz görüp otyrýar.
Şoň üçin hem şu hyzmatdaşlygy, şular ýaly hyzmatdaşlygy terror hyzmatdaşlygy diýip atlandyrmakdan başga hiç bir kesitleme ýok. Şoňa gawat gelip dur, şoňa laýyk gelip dur şolan hyzmatdaşlygy. Inne ýa-ni men başlamda aýtdym-da, şol geçen ýylyň 1-nji awgustunda bolan ýaly waka düýün boldy diýdim. 16-njy awgustda dek düýün boldy. Näme boldy? Ina gelin şondan başlaýyn. Bilşiňe däline soňky döwürlerde biziň köp raýatlanmaz ýygy derli ýagdaýda diýen ýaly Istanbulyň aeroportuna çykyp ýurda geçjek bolýarlar. Öz seslerini ýurdun häkimetlerini eşitdirjek bolýarlar. Her hili ýollar bilen. Otagym dip ýanky konsullugyň işgärlerim bar, şodatlarym görüp dur. Ýöne kimler gidýär? Tetanna, Teýranna çarter uçar gelýär. Oňa kimler mindirilýär? Kim para töläp öňünden şol Türkmenistanyň diplomatlaryna ara dururlygy üstülen ýa-da gönnen göni kim para berip bilen bolsa, şolara bilet berilýär, şolara ýurda gidýär. Şu ara dururlar tapyp bilmedik bolsaň, ýa-da şolara şol bilede ýeterýär pulun ýok bolsa hem giden ýok. Onam görüp dur, adamlar görüp durlar. Bar öz gözleri bilen görüp durlar. Ýörüýte saýlanan adamlar ýörüýte kim tölen bolsa pulun tölen bolsa, ödem ol biledin bakasýar adamlar. Biledin bakasýar. Biledin bakatyndan näçe köp tölemeli pul. Olan para. Şonu tölemesen gidip bilen o. O gurgulu adamlaran barıp şo taýda seslerini eşitdirjek bolýarlar. Olan sesini eşitýär bular. Ýöne bular sesini eşitip adamlara rehim etjek adamlar ýok. Sebäbi bular terrorçylar. Terrorist olar ýa-da adamçylyk duýgusy bolmaýar. Terrorist diňe güýjülanyp dogurlyk şäheresinde olup özüne behwit kazanmak tendensiýasy bar. Olan behwidi näme? Öz kiseleri. Öz haram nefisleri. Şeýlelikde ahir soňy şu ýygy derli geçirilip duran şähere Türkiýem käbir habar terişdilerini ünsini çekdi. Ýene üns beriň şo taýyp barýan biziň raýatlanmazdan ýa-ni käbir habar terişdileri Türkiýem habar terişdileri baryp habar kanallary da täzelikler kanallary ýa-da kanallar baryp şolardan interwiu alýarlar biziň raýatlanmazdan. Ýöne şolar Türkiýe döwlet telekanallarının habarçylary däl nefer edin şu taýda ne görgüli biziň raýatlamada ahir soň ýüzlerini açyp interwiu berip durlar. So Türkiýe jurnalistlerine. Ýöne şulardan şu interwiu alyp duran jurnalistler Türkiýe döwlet habar agentlikleriniň ýa telewizionyalanyň jurnalistleri däl. Bular kişijik bir ýöne YouTube kanallarynyň habarçylary. Şolar barıp şo görgüller interwiu uradylar. Ene ýakynda geçen hepde şo bir kısan telekanaly şu YouTube kanalynyň jurnalistleri barıp şolardan ýene biziň seredin ne biziň raýatlamada ahir soň ýüzlerini açyp açyk aýdyp oturýarlar. Şu taýda näme diýerler şol raýatlar. Şol öz dertlerini aýdýarlar. Bar islegimiz näme diýär? Ýurdumyza barmak, öz dogan garyndaşlarymyza gowuşmak, öz çagalarymyza gowuşmak. Biziň başga arzumyz ýok. Biziň hem hakymyz bar diýerler kanun boýunça. Ýöne şoňa mümkinçilik görenok diýip tutýarlar görgüller. Ne seredin şu taýda. Ýüzlerini açyp açyk aýdyp oturýarlar görgüller. Indi ahir soň. Mundan da gorkan bolsalar indi bilen sabar käseleri dolly bilen sabar käsesi. Dogry diýerler. Öňden biz bäri aýdyp gelýär. Şeýdin ýüzüňizi açyňda arkaýyna aýdyň siz hiç il kanuny bodaňyz ok. Edýän talabyňyz bir kanun zat däl. Edýän talabyňyz konstitusiýada berkidilen hukuklaryňyz siziň ýurtdan erkin çykmaga da hakyňyz bar, ýurda erkin dolanyp gelmäge de hakyňyz bar. Şoňa da Türkmenistanyň ýa-ni döwletiň öz hökümeti şert töretmeli. Siziň girmeňize hem çykmaňyza şert töretmeli. Siz o taýp emedekläp barmaly. Siz o taýp eşege minip ýa ata minip barmaly. Siz o taýp döwlet tarapyndan döredilen şertlerden ýa-ni ýolukçy uçurlaryndan peýdalanyp barmaly. Şolam Türkmenistanyň hökümetiniň borjy bütün dünýä hökümetleri şol borçlaryny ýerine ýetirip oturýarlar. Diňe Türkmenistanyň hökümeti şonu ýerine ýetiren. Siz hem şonu talap edýäňiz, şonu talap etmeli. Indi şoň üçin size şular çäre berjek bolsa, görsinler. Onda biz bu goka hatam ulapmaly.
Ýöne görüp bilmeýärler. Indi düýün şular ýaly şo çekilip ýörlen ejri adamlaryň derdini hat üstü bilen Türkmenistanyň prezidentine ýetirmek üçin şo Istanbulda ýaşaýan aktivistlerimiň kiçiräk bir topory Istanbuldaky Türkmenistan konsullugynyň ýanyna baryp şol haty ilki kameraň öňünde öýler birek şeýdip video alyp ilki şo hatyň tekstini kamerada okudylar. Onu näme üçin okudylar? Şonu internetde ýerleşdirmek üçin. Inha biz geldik. Ödem ol bir demonstrasiýa däl adamlar. Protestem däl. Olar näme etdiler? Konsullugyň howlusynyň daşyna Türkiýanyň öz territoriýasyna durup şo hat okudylar. Ýoluň gyrasynda hiç kime päsgelçilik göretmeýän. Ýoluň gyrasynda durup şonu hat okudylar. Olaň elinde plakatam ýok, transparantam ýok, lozungum ýok, hiç adam ýok. Ol protest däl. Demonstrasiýa däl. Onuň üçin hiç ýyly uruf adam gerek däl. Onuň üçin kimdir bir ýerine duýdurmagam gerek däl. Sen ýöne barýaň, ýoluň gyrasy bilen barýaň, durýaňda bir ýerine ödüňe videony alýarýaň, men şu taýda video alýar. Men şu hat okujak diýen, ha o sen tanışyňam, sen bilen baran, sen joraň, dostuňam. Seni video alýar, senim durup şu kameraň öňünde ýöne hat okuýar. Men häzir şu taýda daşaryk çykyp bir ýoluň gyrasynda durup hat okudum, bir kimdir birem şonu kamera alsa, men kanun bodammy? Hiç bir döwletde kanun bodammy? Hatta Türkmenistanyň içine barwam şonu şeýitsem men Türkmenistanyň kanunyny bodammy? Hiç bir kanun şonu gadagan eden ok, ýoluň gyrasynda durup hat okumaklyk, onam ödüňi ýazdyrmaklyk video hiç bir döwletde hatda iňňir diktator döwletleriniň kanunlaryny şo gadagan edilen ok. Emma bular näme diýär? Türkiýe polisiýasy şoňa ýol bermejek bolup herdady. Üstesine de Türkmenistanyň konsulluk edaralarynyň işleri ýene terror şäherlerine ulanyp öýle ýüzlerini görkezdiler. Ene terediňde şu taýda biziň ýanky şo gurrun ne diýen aýatlar, men şu taýda ýoluň gyrasynda dur. Bular aňarsynda ana howly, ene bu aňarsyndaky binada konsullugyň binasy. Bular howlyň daşynda durlar. Ýoluň gyrasynda durlar. Geçýän uluglara, geçýän adamlara päskel bermän. Ine ellerine de hat bar. Ine şu taýdaky dronyna käbir illeşlenmedi. Ine şu videony alyp durana bir Sultan Tagany bar. Ine bu taýdaky bu gapdallaky, bu taý tarapdaky ýaşuly Türkiýeli insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerden biri, bu guramalaryň ýol başçylarynyň biri. Ine bu tarapdaky gök koýnakdan şoň kärdeşi. Ine hat okap duran illeşimiden aktivistlerden biri İstanbul'daki Atamra Saparov. On kaptanına sağ tarafında yine bir aktivistimiz Ahmet Rahmanov. Bulan aňyr ýanyna yine bir aktivistlerimizden biri Zarina Akçamova. Ine bu garada ine bizden çep tarapda bolýan hata kapturan ýigidimiziň sağ tarapynda bolýan. Bulam inha Türkmenistan halk hereket diýilýän biziň raýat jemgyýetimiň ýol başçylaryndan biri Roza Murat Gurbandur diýip molmaga diýýärsiňiz. Ne bu taýda ýene bir aktivistlerimizden biri Arslan. Ine şular durup ýöne hat okuýarlar. Hatda näme hatyň mazmuny nämeden bar? Şu ýan kaýdylan zatlar. Türkmenistanyň Türkiýede ýaşap beren 100 miňlerçe, ýagny 1 milyona golay raýatynyň Türkmenistana girip çykmaklaryna ýol açyň diýär. Türkmenistanyň köne pasportyny göçerýän raýatlanmadan şo pasportlaryny arkaýyn Türkmenistanyň içine girip çalşyrmaklaryna ýol berin. Ya Türkmenistanyň daşynda galjak şo pasportlary göçerip beren daşynda galjak raýatlanmadan pasportlaryny konsullugyň ýa-da işliýçana üstü bilen täzeläp berin. Ine şular ýalanatlar. Elementar zatlar kanun tarapyndan. Indi şu haty okawat ýerler, bular şu taýda haty okap, video alýarlar. Toň maksatlary näme? Şu haty şol howlyň içine giren etdiň, o taýda okap durmak däl, göni baryp haty şu diplomatik edaraň iş ýaryny goşurmak. Şunu prezidente ýetirin diýip, hatam Türkmenistanyň prezidenti üçin ýetlenen şoňa ýüzlenme. Indi onaň şolar haty okap bolýar. Haty okap bolan soň ine bu Türkiýeli insan hukuklaryny goraýjy guramaň ýol başçysy olam öýet pikirini aýdyp dur şu taýda. Ondan näme bolýar? Howlyň daşynda dur adamlar teredin. Şoň ýanyna
şu konsulluğu gorayan polisiýa işgäri, ödem Türkiýe polisiýa idarasynyň işgäri gelip dargaň diýäsiniň diýe şu taýda durup gurrun etmäge hakyňyz ýok diýär. Bular ma diýär, bile şu öňde duran şulay al wa ne şu taýda peýda boldy. Şulay al biziň aktivistlerimiň adwokaty, ödem garaşsyz Türkiýe garaşsyz adwokatlar idarasynyň ýol başlaryndan biri şu. Adam gülden sönmez, ine şulay al. Bulamaydy ya, ýa-ni polisiýa gelýär, ünslerim. Şular ýöne gurulap durlar, kamera öňünde, ýoluň garasyna. Olin polisiýa gelýär, hände dargaň diýär, diýe hakyňyz ýok şuýdy. Adwokata maýdy, ona ele hakymyz ýok. Hakymyz bar diýär, biz ýoluň garasynda durup ýöne gurrun edip durus. Ine seredin ine. Polisiýa işgär gelýär, ödem jaň edip dur, kimdir birine habar berip dur. Şuýdy diýen ha, raýatlaryň bir tapary üýşüp durdy. Ine adwokat düşündirýär buňa. Hakymyz bar diýär, Türkiýe kanunyna görä biz hiç kime päsgeler özleri el çarpýarlar heredin. Bu gepin dinlemejek bolup el çarpýarlar. Dogry diýerler. Hakyndan çykýarlar gepin dinleme. Indi heredin, ine de ýa-ni konsullugyň gapasy, howlusynyň gapasy. Bularny guruldylar, kameraň öňünde guruldylar. Hiç kime päsgel bermän. Ellerine heredin. Hiç il plakat ýokdur. Elinde plakat bolmasa, hiç il syýasat çağırış etmeseň, bul protest aksiýasy bolanok, bu demonstrasiýada bolanok. Ýöne adamlar gelip hata kodular, kameraň öňünde. Hiç kime de päsgel ýörenok. Indi bular näme diýär? Hata kap boldular, öz pikirlerini aýtdylar kameraň öňünde. Indi bular şol howla girip şu konsullugyň işgärlerini şu hata gowşuryp, şonu prezidente ýetirin diýip haýyş etmekçi. Şu maksat bilen ine bular howla girip barýarlar. Indi şu taýda video kesilýär. Bular howla giren soň bular videony alanoklar. Ýönünde seredin, şondan soň näme bolýar? Şondan soň şular girenden soň giribine hat gowşurjak bolýarlar, bu hatlaryny hiç kim alanok. Hatlaryny diplomatik edaralaryň işgär, ýa-ni idaraň işgärleriň hiç bir alanok. Özleri meýän taýýarlyk görüp durlar. Ýa-ni polisiýa işgäri şu haramzada jaň edip şoň içine habar berýär. Ina bular häzir barjak bolýar, hamala bar jenaýet etjek bolýan ýaly. Ödem Türkiýe polisiýasy aýdýar. Şolara duýdurýan ha taýýarlanyň diýip. Hamala bir şolar baryp şu edarany zabt edip aljak bolýan ýaly. Bir nähiller bir jenaýetçilik iş etjek bolýan ýaly duýduruş berýär. Ödem görüp otur şolar häzir şu haty ýöne baryp şu kagazjy gowşuryp gaýtjak bolýar. Oň içindäki edaraň işgärleri näme diýär? Hamala bir lokan bir ýaragly duşmana taýýarlyk gören ýa taýýarlyk görüp durlar. Ýürüte strategiýa işläpdirler. Ýagny şu binaň arka tarapyndaky ýagny işgärliň özü üçin niýetlenen gapydan çykyp şulara hüjüm etmek hem ýenişmek şulary. Indi özüňiz pikir edip görüň. Şol adamnyň günäsi näme? Bardy idara bolýan tem konsullugyna ilçanaga gelipdir. Aglabasam öz raýatlaryň beýlekleňem iki tane insan hukuklaryny goraýjy Türkiýe ýa hukumatynyň işgärleri. Birim adwokat, resmi jurist adwokat, şolaň hukukyny goraýan aýal, şolaň ýany bilen bar. Şolary bir aýylygan şol hukukly duşman hökmüne bular kabul edip näme diýär? Indi bular men döktüğün bir näçe bilen guruluşdum. Hemme bolan wakaly jikme ýörüýte şol analiz edip. Şolaň her biri bilen guruluşyp. Indi bular näme diýär? Bardyk diýär gapyny kakdyk, açdylar gapyny, hat berjek bolýar, almadylar. Hormatly prezidentim, da hat ýadyk şu haty. Aýtak duruň diýdiler diýär, gapyny ýapdylar. Ay bilim garaşyp dursa näme bolar? Ay çykarlar haty alarlar diýip. Omar mana diýär, beýle tarapyndan şol binaň böwründen idaraň işgärleri üçin niýetlenen gapydan ýa bir näçe ýaş oglanlar çykdy diýär. Daýaw. Şo taň şoň işgärleri hem taýýarlanyp durupdurlar. 10 töwerege adam çykdy diýär. Kaptalymyza geldi diýär, garaşyp durlar, heýe howlyň içinde başga da adamlar bar. Kimdir biriniň diýär, görkezmesine, komandasyna garaşýan ýaly durlar diýär. Bizim diýär geň gördük, hani bular çykdylar, ony näme hatymda alan oklar diýip. O warmanda diýär, konsullugy öýde çykdy diýär, hemem şol Merdan Mustakyp diýip şoň kömekçi bar haramzady. Öňden beri ady tanalýar. Şo çykdy da diýär, barmagyny şom boldup diýär, kime hüjüm etmeligini görkezip başlady diýär. Ana şol heýe gapdalmyzda başga da adamlar bar diýär. Şu eýleklere hüjüm etmän şu ala öyle diýär, şo bir üç baran adamdan şu aktivistler kimdigini öz barmagy bilen görkezdi. Olaram ýa-ni ýaş oglanlaram hüjüm edip ýenjip başladylar diýär.
Ondan şolaň biri hatda ele geýilýän kastet, demir kastet ulanyp, aktivistleň biriniň edil burnuny urýa. Na oğlan hem ne ştaýda görüp dursunuz. Ene bu oğlan şu ýanky hatta kapdyron Atamra Saparov. Ene bu görüliň ýüzüni nädipdirler. Şunu urana Merdan Mustakov şol. Konsuluň kömekçisi. Şolaňam ýadyna galan, seredin bu maňlaýyn şapypdyr şoň bilen. Şu inni terror akty diýär adamlar. Özüňiz baka berin. Şunu adamlar ýöne şu hatymyzy alyň diýip kagaz bilen barýarlar. Şeýtiň bir iň bir barp ýatan akmak bolandan, nadan bir diplomat bolanda da bolýa, sen dünýä garaýşyň dar diýeli. Ýöne sen daşary ýurdun diplomatik edaratyny işläp beren bolan diýmek sen düýünde bolup şugun gelen näçe dünýä. Ya şu idaraň içinde düýünde bolup şugun gelen näçe bir azık görüntiň dünýäni. Birazcık diplomatik idaralar nähil işleýänini görüntiň telewizorda görüntiň birine ýeşdendiň nähilrä işleýärler. Iň bolmanyny bir şolary öýkündir birägem inhap näme bolar ka diýip oturup pikirlenmelidiň ha. Bu bolýar şu haty alalyň da bular kok goýbereliň soň haty zibile musor oklap goýbereliň diýip maslahatlaşyp şonu medip bilýän. Şonu medip bilýän. Ýöne şu baran aktivistler gözüni goýamak üçin ýöne şolary ýerlerini uğradyp goýbermek üçin bir parahatçylyk bilen, arkaýçylyk bilen bolýar arkaýy gidiveriň. Ene hatyňyzy allyk, hatyňyzy uğradyp yalan sözle de uğradyp goýber. Ýok, bular ona denok. Bular ona denok. Şu gelen hatyň özüne bir ullukan bir hoply bir zat ýokmunda. Indi şondan hem goranmaly, onam näde goranmaly? Hüjüm edip goranmaly. Olar çok haty getirenleri ýenjik goranmaly. Gaýdyk gelmedi ýal etmeli. Bular şoň strategiýasyn düzýärler. Şu konsullugyň içinde oturup şular baryançalar, baran soňlarym garaşyp durkalar, oturup ýankyň pikirine denoklar, gelin şu hatalyp dynk goýberelim diýenoklar bular. Ýok şu hatalyp getirenlere jeza beriliň diýerler. Indi bu konsulluk bolanokda jeza beriş idarasy bolýar. Özüm nähil jeza beriş? Nähil metodularyň? Terror metodunyň. Gaýdyk gelmedi ýal etmeli, adamlar gorkulmaly. Şu nämen gorkudýar? Şu Türkmenistanyň hökümeti işgärleriniň mentalitetini gorkudýar. Mentalitetini gorkudýar. Bize näme etsegen bolýar? Bize şulu adamdan hat getirmäge de haky ýok diýip düşünýär. Şolaň beýnitinde şu adamlar. Şoňa ýüzleriň şulu adamdan hat getirmäge de haky ýok. Bizim şolaň hatyny getiren hatyny almaga borçly däl. Bolýar borçly däl bolsa onu oturuver hatamy. Ýok, olar oňgulynam çäklenok. Indi näme etmeli? Gaýdyk gelmedi ýal etmeli şolar. Nädip? Ýençmeli. Maňlaýlaryny ýarmaly, eliňe kastet diýip. Şonam etdiler. Indi teredin, bu millet çäklenok. Şol işin arasynda ýanky polisiýa gelýär. Birinjiden şu Türk ýanky konsullugy goraýan yerli polisiýa işgärler we iki tanty gelip şolar ýenjilip durka şoňa şaýat bolup durlar. Şol işe goşulşanoklar. Şonu hatta konsullugyň işgärlerini hüjüm edip duran adamlar saklajagan bolmandyrlar. Keseden syn edip durýarlar. Soňamynda bular garagan bolup şo taýda ýenjil üstüne ýanky haramzadalar biziň aýal gyýlanmadan diýip biýerler. Zarine Akjamowany diýip biýerler. O Dür Sultanyň içine depipdirler. Urup ýere ýykypdyrlar. Ödem şonu edenden birem gönnen gönü Dür Sultany şolar ýaly çäre gönünden birem. Şo ýanky diýilýän Merdan Mustakov. Inni boljak iş bolýar, bular ýençýärler, bu görgüller howludan çykýar bolýan. Şol aralykda ýene de ýörüteçe çağırılan polisiýa idarasynyň, yerli polisiýa idarasynyň işgärleri gelýär. 7-8 sany işgär gelýär. Olaram şaýat bolýar. Ganda harptyryp duran ýanky aktivistim Atamra Saparowyň bu halynam görýärler şoňlaryň ýenjilerini. Bular ama ýene konsullugyň işgärleri biz şeýtdiler. Çäre görüň diýär. Ne olan borcu näme? Desine protokol düzmeli. Desine protokol düzmeli. Şo yerli şaýatlary, howlyň içinde bir giden şaýatlar bar. 50-60 görek adam dur diýär bizi görüp şolatlary. Şolardan hem görkezme almaly. Şu hakykatdan hem şeýle boldymy? Olar keseki neutral şaýatlar. Olar tarap goýulyp etmäge, olaňam
haky ýok diýip olar uruşa gatnaşanoklar. Ýöne şolaram çekip şotaýda bir giden adamlardan sen destine şaýatlyk görkezmesini alyp bilýän. Bular ony edenoklar. Bular ony edenoklar, bular nämet, ýene nämet edi geçen ýylky bolşuýaly şonuny bastyr ýetir etmeli. Üstüne şu aktivistlerin öýlerini şu tak barandan öýlerini jenaýatçylyga çekşek bolýarlar. Ýene de konsullugyň işgärleri bulara terrorçylyk, ýene terrorçylar hökmünde bulara jenaýatçylyga çekdirjek bolýar. Şeýlelikde şu ýençilerinden iki tanesini ýanky Atamra Saparov bilen Dür Sultany bular ýanlary bilen aky diýerler. Ellerinden tutup ýanky polisi işgärler, ýerli edara. Bulan ýedi bilen hem ýanky adwokatlar bar, ýanky hukuklaryny, ýanky insan hukuklaryny goraýjy türk aktivistlerinden birini aky diýerler. Zor bilen elinden tutup. Indi şolara jeda çäre görjek bolýarlar, bar protokol edip. Adwokatym bar ýanda üstesine de adwokatyň şotaýda bir ul eden işi bar, şo gülden sönmediğilen ýan kaýalyk. Hemme adwokatlar ayağa aldyr ýa, tanyş bilişlerini jaň edip. Olaram içeri işler ministrligine çykyp gelýär destine. Şo taýda şolaň maňlaýyny getiren zady biziň aktivistlerimiň, şolaň ýanynda şo adwokatyň bolandygy. Bolmasa bular ýene de geçen ýyl edişleri ýaly destine kamera atarlardylar. Şonu alyp çykdy şo adwokat. Alyp çykdy, diňe bir alyp çykmak bilen çäklenmedi diýdiňler. Jaň edip adwokat içeri işler ministrligini ýokardan görkezmek gelýär. Duýduruş gelýär. Olan günahı yok diýip, siz günahsız adamlary beýdip siziň neme saklama hakyňyz ýok diýip. Kimden gelen belli däl, ýöne ýokary wezipeli işlerlerden birinden gelýär. Şoň üçin bular goýbermäge mejbur bolýarlar. Ýöne şol ýerli polisiýa idarasynyň işgärleri protokol düzmekligiň ýerine şu hakyky jenaýatçylygyň eden işini şo taýda hasaba almagyň ýerine şonu eden oklar. Üstesine indi şol ýanky ýerli polisiýa idarasyna barmadan ozal bular näme diýär, ýanky urlanma esasy ejir çeken Atamra Saparov poliklinika var, ertýärler Atamra Saparov. Poliklinikada da bu adamda hiç ili şikayet yok diýip diagnoz goýýarlar. Seredin ýüzünden gan akyp dur, maňlaý çapylgy. Ýöne şo taýda seredin şo ýerli poliklinikaň lukmanam şo taýda şu Türkmenistanyň konsullugy bilen baglanşyklydygyny şu wakaň görüp, şonam eşitip, şo taýda şol lukmanam şonuň üstüni bastyryp üstüne çek bolýar şu terrorçylygyň. Soň ýanky haty alyp okuýarlar gony. Bizim aktivistlerimiz şu adamda hiç il şu adamın bedeninde hiç il kemçilik yok, hiç il şikayet yok, hiç zorluk alamatları yok diýip diýagnoz goýupdyrlar. Ýüzünden gan akyp duran adam aşalar ýaly diýagnoz goýýarlar. Gödüňiz getirin, men näme üçin Türkiýe häkimetlerini terror ahmatdaşlygynda edýä diýip atlandyrýan. Hatda görýäňmi poliklinikaň işgärlerine çeni şolar ýaly terrorçylygyň üstüni bastyryp etmek işine gatnaşýarlar. Soň bular näme diýär, ýerli polisiýa bu işi hiç ýyly başgaldyrman soň, hiç ýyly protokol düzmeýän soň, hakyky jenaýatçylary, terrorçylary şäher görmek barada hiç ýyly hereket etmeýän soň, bular göni prokuratura barýar. Prokuratura barýar, ýanky çağlayan etrawynyň adalet saraýy diýip, ýanky adalet köşkü diýip bir edarasy bar bilen. Şoň üçin bilen prokuratura hem masudam şo taýda oturýar. Göni şo taýyp barıp prokuratura görkezme berýärler. Hemme şaýatlyk görkezmelerini o taýda ýazyp alýarlar, ýanky prokuraturaň tülçüleri. Adwokaty medet etmeli işini diýär, soňam prokuratura bulary täzeden başga bir poliklinika ura diýerler. Şo taýdan medisina barlygyndan geçdiler. Öten akşam bolanda. Öten akşam giýişlige çenli şolaň her biri ýanky barlygdan geçip, hatda şo Zarini Aktyamowaň ýany bilen baran kiçijik çağalaryny çenli şikayetini alypdyrlar. Şo taýda şo görgüller şolaňam şo ulusy 4 ýaşyjy çağaty ýykylyp şikayetini alypdyr şol basabatlykda. Indi şu atlary ýanky adwokat şu taýda ne goýdurman diýip söz beripdir. Goýdurmalam diýär. Bu taýda gaty ulu skandal boldy. Adamlaň ýöne bir arzyny erteli üçin şular ýaly terror çäresi boldy. Üstüne ýanky diýär indi. Şolny polisiýa işgärler üýşüp gelen ýagdaýynda da şo taýda şolaň gözüniň öňünde 7-8 san polisiýa işgärler gözüniň öňünde şol ýanky merdan Mustaqif diýilen haramzada şu ýanky adwokata elge atyp şonu itekläp, güýjülanyp, zorluk çäresini ulunýar.
Şolun gözünün öňünde. Advokatam aýdýar. Sen näme diýäň? Sen bilýän şu wagtken kanuny bozup oturýarsyň. Sen maňa elle girmäge hakyň ýok. Men Türkiýeň raýaty. Men sana hiç zat etmedim. Senem gelip şu wagt men silte maňa zorluk çärasyň duranýar. Men senin gözüňde ot ýakarnyp şu wagt diýär. Ondan yerli polisiýa işgärlerini bilýär. Olaram polisiýa işgärlerim hiç zat ýok ýa herede oturýar diýär. Ondan soň şu taýda ýanky advokat Gülden Sönmedin şu polisiýa işgärlerini aýdan urtýardy wa. Şolay diýär polisiýa işgärleri. Bolýa indi size Türkmenistanyň raýatlaryna bir hiç bir alga almal bir janar hökmüne garaýan bolsaňyz men Türkiýeň raýaty inhatiýetiň gözüňiziň öňünde ejir çekdim. Maňa güýjül ondy. Ne şul adam siziň gözüňiziň öňünde. Ýöne näme meni goraňdy? Siz näme meni goraňdy? Türkiýeň kanun goraýjy organynyň işgärleri bolup näme meni goraňdy diýip sora görenler agyldyryny suwlanýar bolupdyr diýär ýankylar. Şu näme görkezýär adamdy? Näme görkezýär? Şu iki ýurdun ýokary derejedäki işgärleriniň arasynda hem hökümet edaralarynyň arasynda, içeri işler ministrliginiň derejesinde, daşary işler ministrliginiň derejesinde terror hyzmatdaşlygy bar. Terror hyzmatdaşlygy bar. Şonu etmäge ýol bermeli. Türkmenistanyň hökümetine, Türkmenistanyň ilçe konsullugyna gedek gelenine şolaň öňüne böget dolaýmaň. Şolar näme etmäge haky bar diýilen şol. Şol diýilmedik bolsa, şu polisiýa işgärleri şey diýip durmazdy. Iň bolmanda bir zat diýerdiler, iň bolmanda. Beýtme how diýerdiler. Şon diýip bilen okma diýmek ýokordan görkezme bar. Ýokordan görkezme bar şolarda. Şoň üçin şolar milt edip bilen oklar. Eger ýokordan görkezme bolmasa, şolar iň bolmanda öz bir iň bolmanda mertebelerini goramak üçin diýerdiler şonu. Öz wezipesini goramak üçin diýerdiler. Sebäbi şu daýda kanun bolup durka, zorluk çäresi ulanyp durka, senem sesini çykarmasaň, sen wezipenden gidip bilýäň. Bulara näme diýilýär? Sen wezipenden gitmersiň. Şu datlara gözüýüm, bir arkaňda durýar diýilen güýç bar. O güýçler kimler? Hökümetiň güýçleri. Hökümetiň güýçleri bolmasa şonu ýazat bolmaýar adam. Inni bu zat güýönelige gutormaz. Şoýanky advokat, ören tanymal advokat Türkiýede, oňa markatynda bir giden advokatlar dur. Garaşsyz adwokatlaryň jemgyýetiniň ýol başlarynyň biri şol. Bularyny bu taýda goýmaz. Sebäbi bu konsullugyň haramzadalarynyň diýişlerine etgali geçen ýyl çäre görülmedi. Türkmenistanyň raýatlarynyň üstünden dep bilediler, edenlerini etdiler, mertebesini basgyladylar. Inhada edýänimiz şu diýdiler geçen ýyl. Ýöne bu ýerek. Türkiýeň raýatlarynyň mertebesi basgylandy. Türkiýeň raýatlaryna el gatyldy. Türkiýeň raýatlaryna garşy terror, zorluk çäresi ulandy. İkizan insan hukuklaryny goraýjy adama zorluk çäresi ulandy. Adwokata zorluk çäresi ulandy. Inni ertir, ýagny şugun şol ýanky medisina barlyklarynyň netijesine garaşylýar. Şoň netije hem prokuratura geçirilmeli, soňra suda geçirilmeli. Indi bu iş bu taýda durmaýar adam. Şoň üçin şu saatlardan çekinip durmaň adamlar. Şu waka näme görkezýär? Biz näçe agdymyzy ýumdygymyz şo. Näçe çydamlyk etjek bolduğumuz şo biz şonçoda şol ýokardaky oturan haramzadalara hasam şu eden etdiriklerini etmeklerine biz ýol berýäs. Şolaň hasam gäpleriniň azmagyna, şolaň hasam zanniýaman adamlara ýöwürilmeklerine bizim öýdümiz içeri berýär. Olar näme pikir edýär, olar näme netije çykarýarlar? He, bize näme etsegen bolýar eken. Biz bundan beter edersip, size adam hökmünde de, hatta hayvan hökmünde de. O basylyp gidilýän ýöne bir palçyk bir çöp hökmünde de garanoklar. Şu ýankyny waka gatnaşan raýatlarymyzdan biri, Rodamrat Gurban Nurdiýew, şuň gün inni oğlunyň pasyrdyň möhledini zolçak bolýar. Bundan bilýän ekenler, konsullugyň işgärleri. Inni bir aýa ýakyn wagt ýary, şoň ýanky mollamagan oğlu da üçin şoň pasyrdyny uzalyp berenoklar. Öýlerim aýdypdyrlar, oğlu bar ýa pasyrdyny uzatmak üçin kämillik ýaşyna ýeten oğlu. Kakan gelsin diýerler.
Bilýän ekendir. Şol oglunyň adyndan, familiýasyndan şoň kimiň oguldygyny bilýän ekendir. Näme üçin? Sebäbi ýanky Rodymrat YouTube'da çykyş edip tanqid edýär Türkmenistanyň häkimetlerini alyp barýan adalatsyz syýasaty. Şoň üçin indi bular näme diýär? Şondan aralmak üçin ýanky ogulunyň pasportynyň mökletini uzaldyp berýän. Indi ogulunyň ýerine öýde bar ýa. 2-3 gedek barypdyr. Ýöne urada idim urada batýarlar diýär. Öýlerim diýär ýaňda dawam aýdýalar diýär. Hä senmi? Entek sen gatnarsyň diýilen ýa jogap berýärler diýär. Ine bulan edýändä. Ine bulan edýändä. He, sen tanqid etdiňmi bir ýerde biziň syýasatymyz? Öýlerim bir kanun syýasaty tanqid edilýär şolaň alyp barýan iş praktika. He, sen tanqid etdiňmi? Ine görürsiň ine biz sen gözüňde ok ýakar diýip edenler ne diýerler? Şoň üçin şuna da karşı köpçülüklerin olup görüşmeli adamlar. Köpçülüklerin olup, yani 2-2 adam olup etsen, ana olan edýändädi. Şu 2-2 bolup etmeli, köpçülüklerin olup etmeli. Şoň üçin şuna atlan öýde belli bir neticede berýär adamlar. Indi her bir zada ünterip görüň, şu toňky geçirilen proses şäherlerinden soň şoň netijesinde indi ýakyn wagtlarda Türkmenistan ile Türkiýeň arasynda Howa gatnamlar ýyljamlanyp başlajak diýip maglumat çykdy. Indi şu arada da Türkmen News neşeri ýakynda şular ýaly maglumat berdi. Öýlerim men hakykatdan hem şol nemänem görkezdi. Ýa şu tertibini, Howa ýanky ýoluň şurlarynyň gatnaşy tertibini. Şu taýdak maglumata görä 1-nji sentýabrdan başlap Türk Howa ýollarynyň uçurlary bir taraplaýan ýagdaýda, ýagny Istanbuldan, ýagny Türkiýeden Türkmenistana uçup başlajak öýlerim şu taýdak maglumata görä. Her gün bir uçur uçmaly. Istanbuldan Aşgabat'a çenli. Indi ol bilediňem häzirki resmi bahasy ýene şu taýda şoň saýtynda şol maglumat durýar. Bilediň resmi bahasy häzirki kurs boýunça $538 diýär arzandan. Ödem diňe bir taraplaýyn uur görkezlipdir. Diňe Istanbuldan Aşgabat'a uçýar. Ýa-da näme üçin ol görkezlenok? Diýme onda bir taraplaýyn bolmaly. Türkmenistandan taşyna adamlar çykarjaklarmy? Näme ol düşünip bilýär. Ýöne pandemiýadan öň şol uçur iki taraplaýyn ýagdaýda bilet alanda, ýagny Istanbul, Aşgabat, Istanbul'a bilet alanda $350 bolan bolsa bahasy häzir diňe bir tarapyna $538 alýarlar. Buňa ödem ýanky bir para horlugyň bir görnüşi bolup görünýär. Mundan daşary noýabrdan başlap Dubaýa hepde 4 gün howalatnalar ýani ýol uçurlary gatnap başlamaly. Ýani hepden 2-nji güni, 4-nji güni, 5-nji güni hemen bazar güni. Inni şu zatlar näme netijesi? Ine biz garaşyk görersendi. Bular häzir adamlary köşüşdirmek üçin ýöne şonu goýdularmy? Ýöne beýdiseň ýan bilet satylypdy. Resmi ýagdaýda ýanky biletleň bahasy bar. Sen Türkiýeň howa ýollaryna häzir eger şol uçurlaryň hemmesi egem dolmadyk bolsa, ýöňünden satylyp gutarylmadyk bolsa şol biletler häzirden gazaklanyp görüň, siz şonu alyp bilýäňiz, alyp bilmedi. Häzirden hem bilet satylýan bolsa diýmek şol uçurlar ýokman uçaýmaly. Ödem Türkmenistanyň howa ýollarynyň uçurlary däl, Türkiýeň howa ýollary uçurlary hem Dubaýyň howa ýollary uçurlary. Şuň näme netijesinde? Näme üçin aly öyle birden indi sentýabrdan hem ýanky noýabrdan başlap ýanky uçurlar ýola goýulmaly edildi. Şol adamlar siziň şu Istanbul'un aeroportuna barıp tuzuran goýuňyzyň netijesi. Netije berýär şol. Netije berýär eken ana. Şu näme görkezdi ýene de bir gedek. Iliň güýji diýilýär. Şu siziň ýüzüňizi açyp gepläp şu taýdaky yerli habarçylary da beren gurrumlagyň netijesi şol. Şonu görkezdi. Şoň üçin şu diýişi ham beter dowam etdirmeli adamlar. Ýa-da ýol ýokdur. Indi Türkiýeň ýanky bir aýtdyk alyp barýan syýasatyny terrorçylykly syýasat diýip atandyrmakdan başga bir atandyrmakdan başga şoňa bir laýyk at ýok diýdik. Şonu görkezýän ýene bir wakalaň biri bilşiňiz ýaly. Şu ýylyň ýanwar aýynda biziň Garagalpakistanyň türkmen aktivistimiz Juma Tapar Dädebaýew ugurlanyp kaçyldy Türkiýeden. Ugurlanyp kaçyldy adamlar. Şonam Türkiýeň çykarmaga haky ýokdy şonu. Deportasiýa etmäge. Indi Türk tarapy näme diýen bolýar? Biz bilmedik diýen bolýar.
Şugun şoň alnyp gidilenini näde alnyp gidilenini biziň habarymyz ýok diýen ýaly jogap berýär migrasiýa gullugynyň işgärleri. O näde habaryňyz ýok? Türkiýanyň içinden bir adam çykarylýar. Alnyp gaçylýar Özbegistanyň ýönetim gulluklary tarapyndan. Ödem şoň Özbegistana uğradylmaly dälligi hakynda, şoň janyna, howpawanlygyny hakynda migrasiýa gullugynyň ýönetim suwda karar çykardy. 2021-nji ýylyň ahyrynda. Şo kararyň nusgaty mende de bar. Şota da gadagan edilýär. Şol Jumat Apar Dädebaýew Özbegistana uğradylmaly, on hukuklary bollar, Özbegistana insan hukuklary bozulýar. Bu adamym ne hak ýerlenýär, şoň üçin bu adam Türkiýede galdyrylmaly diýip ýönetim karar bar. Şo karara garamazdan Türkiýeň höwe häkimetleri esasen migrasiýa gullugy, serhat gullugy şolar ýaly jenaýetçilige ýol berdi. Terror jenaýetçiligi ýa güýjülenip adamy alyp kaçdylar. Innem oňa nähil aýplama bildirilýär? Belli däl oňa nähil aýplama bildirilýär. Oň suwduna ilk garnaşlaryny gatnaşdyrmadylar. Ahir soňy 1-nji awgustdan şulyň 1-nji awgustunda geçirilen nowatdaky suwd diňleşigine kakatyny gatnaşdyrdylar. Kakatyň aýtmagyna görä de oğluny heme separatizmi ýankyjar etmekde, separatizm ideologiýasyny propaganda etmekde, hemem ekstremizmde aýplama bildirýärler diýär. Kakatyň aýtmagyna. Inni ýaňy ýakynam geçen ýepde 9-njy awgustda ýene de kakatyň aýtmagyna görä gotorlukly höküm çykarylypdyr. Ýöne şol jemleýiji suwd diňlenşigine kakaty goýup berilmändir. Hiç dogan garnaşlaryň hiç bir goýup berilenok. Ene Özbegistanyň suwd sistemasynyň ýagdaýy. Biriniň oğluna biriniň çagatyna höküm çykarylýar. Ýöne şol höküm çykarylýan hökümi diňlemäge de suwdyň diňlenşigine de dogan garnaşlaryň hiç bir gatnaşdyrylanyk. O nähili ol suwd sistemasy bolýar. Diňe adwokaty gatnaşdyrylýar. Ol adwokat diýilýän adam siz öňüňiz bilýäňiz. Diktator rejimde Özbegistan, Türkmenistan ýaly diktator rejimlerini adwokatyň hem oýnaýan roly ýöne bir oýunjak. Göz üçin ýöne oturdyl, ýani gurjak ýaly bir zat. O oturup dur şo taýda. Soňam suwd jaňadan ok, prokuratura jaňadan ok ýa adwokatym jaňadan ýa kyn häkimiýet işgärleriniň biri Jumat Aparyň kakatyna jaň edip, any oğluňa da şular ýaly höküm çykarylýar ýöne hiç ýerik ýaýra daýma aýtmaň diýär. Ola mene bire yetirci habar. Ýöne tek hökümi şoň eline berilmändir. Ýani-dem şoň kakatyna şol hökümiň nusgaty berilmändir. Bolmasa berilmeli. Şoň ora biz edil häzirki wagt şugun şoň anyk nähimede aýplama bildirilendiginden biz bilemizok. Terrorizmdemi, ekstremizmdemi, separatizmdemi, esada şol separatizmde aýplajak bolýarlar. Ýöne Garagalpakistanyň öz kanuny, Özbegistanyň öz kanunyna görä Garagalpakistan Awtonom Respublikasynyň islendik wagt öz ilatynyň islegine görä garaşsyz bolmagy, öz başdak bolmagy haky bar. Şoňa kanuny hukuky bar diýip berkidilen eken. Bilen onu ýakynda bilip galdyk. Diýmek, şo hakda Jumat Apar Garagalpakistan Özbegistanyň aýrylmaly diýip çagyryş edenen bolsa, şo bir kanun çagyryş bolanok. Özbegistanyň öz konstitusiýasy şol kanuny hukuky Garagalpakistan Awtonom Respublikasyna berkidipdir. Berkidilen şona arada ýatyrjak bolýar konstitusiýa ýütetmek giýirdi. Ona ýatyrtmadylar bilişini diýäli. Garagalpakistanyň ilaty ayaga galyp çykyp şol kanuny hukumyny elimizden almarsyň diýdi. Oly näetdi prezident Mirziýew öýde algap bardy. Garagalpakistana da ýok diýip adamlar köşeşdirdi. Tide ýalňyş maglumat beripdirler. Biz ona ýetjek bolamyz ýok diýip näetdi? Käkele berendir. Ya yapla berendir. Adamdan öňünde Garagalpakistanyň iratynyň öňünde. Diýmek şoňa çagyryş etmäge diýsen hakyň bar. Garagalpakistanyň öz kanuny hukuky bolsa, hawa biz şonu isleýärsiňme hakyň bar. Jumat Aparyň hem şo Garagalpakistanyň öz raýaty ýok. Mende şoňa çagyryş etmäge haky bar. Şonu aýplamagy olan haky ýok. Diýmeginde olar, onu aýplaman başga bir zat aýplaýandylar. Üstesine de indi bular näme etmeli? Boýnalmaly. Özbegistanyň häkimetleri biz şonu uğurlap gaçdyk diýip boýnalmaly. Bular näme etjek bolýar? Şo Jumat Aparyň öz dilinden şonu dilhat aljak alýarlar. Men özüm geldim diýdirjek bolýar. Onam diýen o. Şo 1-nji awgustda ezen çykyşynda kakaty baranda gün sudyam ýüzüne aýdypdyr. Siz meni uğurlap gaýtdyňyz. Siz terror metodyny ulandyňyz. Siz kanun bozdunuz. Siz dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde jogap berersiňiz diýip aýdypdyr. Dogry aýdypdyr.
Ine şulam nämen görkezýär? Şulam Türkiýanyň häkimetleri bilen Özbegistanyň häkimetleriniň arasynda da ýankyýaly terror hyzmatdaşlygynyň bardygyny görkezýär adamlar. Diňe bir Türkmenistan bilen däl. Ýöne biziň Türkmen milletinden bolan raýatymy geçirşek netijede. Ol Cuma tapar diňe bir Garagırpakistan'ın ilatynyň hukugyny aladatyn etmän bilişiňi diýäli öz çykyşlaryna Türkmenistanyň biziň Türkmenistanyň halkynyň Türkmenistanyň raýatlarynyň aladatyn edip ýygy giderlik çykyş edip geldi. Biziň öz ýurdumyzyň raýatlarynyň kanunyň hukuklarynyň bozulmagyny gowlak geldi. Dünýä jemgyýetçiligine şonu ýetirjek bolup aladat edip geldi. Sebäbi Türkmenistany ol öz watany hökmüne garaýar. Öz watany hökmüne diňe Garagyrpakistana däl öz Türkmen hökmüne. Türkmenistany öz ata watany hökmünde garaýar. Şoň üçin beperwa däl. Emma biziň adamlarymyzyň köpüsi Türkmenistanyň öz içinde dogulup, Türkmenistanyň raýatlygyny göterip, şu Cuma taparyň aladaty şiýaly alada eden oklar. Iňol mana şoň üçin biz utanmaly. Ine şu taýda Türkmenistanyň häkimetleri üçin ýene bir duýduruş bar. Ülkeriň Türkmenistanyň raýatlarynyň soňky wagtlar gahar, gazap käseti dolandyr. Şular ýöne ýere aeroportda çykan oklar, ýöne ýere inne adamlar dillenip başlamady. Şu side duýduruş Türkmenistanyň häkimetleri, prezident Serdar Berdimuhammedow, prezidentiň atasy Gurbanly Berdimuhammedow şundan sapa galyň. Wagtynda sapala galmasaňyz siziň başyňyza diňe şu gan ojak diktatorlaryň gelen günü gelýär siziň başyňyza. Halkyňyzy diňleýän wagtynda şoň alamatlaryny eýem siz duýmaly. Eger duýmaýan bolsaňyz, onda siziň bedwa, onda siziň bagtyňyzyň ýatdygy. Siziň onda şol hakykatdan hem baryp ýatan körlüňiz, onda siz hakykatdan hem Hudaýyň gadawyna, halkyň gadawyna giriftar bolarsyňyz. Şoň alamatlarym görünüp durýar şu biziň raýatlarymyzyň edýän çykyşlaryna. Siziň bu çykyşlary basyp ýatyra bilmeýäňiz. Siz ýa-ha halkyň aladaty bilen bolarsyňyz. Ýa-ha şolaň kanuny hukugyny gorap şoňa hormat goýarsyňyz. Şolara mümkinçilik berersiňiz bir adam ýaly ýaşamaklary üçin. Ýa-da siziň ykbalyňyz gaty aýlygan şüýediler. Ýene şoň bir alamatlaryň biri inha dek öňün 15-nji awgustda Marin merkezindäki, Mar şäheriniň merkezindäki bir taraply köşesiniň 18-nji nomerinde ýerleşýän Sewda merkezinde raýatlaryň tuzuran gowy boldy. Galmaly boldy. Nähili ştaýda Türkmen News neşri şu arada suratam ýerleşdiripdir. Ştaýda näme bolýar? Ştaýda şu Sewda merkeziniň içindäki dükanlar adamlara haritlaryny aldyrjak bolup loterey oýuny geçiriljek. Bizden harit alsaňyz, şunça manada durýan harit alsaňyz, biz size loterey berjek. Soňam ýakyn wagtlarda ne plan güni loterey oýuny geçiriljek. Şonda da bir giden Sowetler utuşa goýuljak. Oň içinde hatda maşinam boljak, ýeňil maşin, bir giden gymmatly zatlar, telewizorem boljak, haladyňlygam boljak. Ine siz loterey alyňda oýuna gatnaşyň. Biziň ene dükkanymyzdan zat alyň, hemen biz size loterey berip adamlara loterey paýlaýarlar. Şu zat haridar alanlyklar üçin harid aldyrýarlar. Soňam 15-nji awgustda şol loterey oýunynyň geçiriljek güni adamlar gelýär, müňlerçe adam gelýär. O tak ol Sewda merkezine ýanky Belendatly Sewda merkezem diňjalş merkezi ullokan bina ol. Şoňa adamlar ýygnanýarlar, gelýärler, loterey oýunynyň geçiriljek güni ol loterey oýuny geçirilen o. Adamlar ağlaptırlar. Adamları öz ýanky haritlaryna satýarlar, alarýar edýärler şo loterey oýun üçin. 4000 töwerek adamam ýyňnan ýa gelýär boly. Loterey oýuny ýok. Adamlarym gahar adam oýnap ýanky Sewda merkeziniň içine girip ýanky dükanlary şolary ağlap şo loterey satan dükanlaryň gapylaryny gurup weýran edip başlaýarlar. Ana şol kadrlardan biri Türkmenistan ölçünden Mardan ine maňa gelip gowuşdy. Ine şo kadrlaryň birine seredin, naştaýda şol ýanky Sewda merkeziniň gapylarynyň birine jemlenip duran adamlar görürsiň. Ne sered? Россия открыта, смеется, пускай. О, смотри на эту толпу, да? О, смотри, как забурились туда. Ine şu taýda gören adamlaryňyz şol ýanky Belent
dili atlandırılan feodal merkezinin girilerisinde dur. Ýöne girilerisinin ýokarysynda seretseňiz, şo taýda goşa gumry toý mekanyny ip ýazylydyr. Ol girilgelen biri şoň üstülen girilýär. Neme şo suratyny görkedeýin. Inha ýa feodal merkezi şu ýene. Şo Maryň merkezinde bir taraply köçeniň 18-nji jaý şu ýene şu Belent atly feodal merkezi, diňjalş merkezi. Ýöne ýanky gören kadryňyzdaky şu bir ganaty, ene şu pes ganatyny şu ýanky goşa gumratly toý mekany diýilip atlandyrylýar. Şu gapasyndan girip soňam şu feodal merkeziniň içine girip bolýar. Bu taýda gapasy bar eken, esasy gapasy ýöne şoň ýapyk bolan üçin bular bu taýdan ýanky goşa gumratly toý mekanynyň gapasyndan girip soňam feodal merkeziniň şu dükanlaryna girýärler. Indi bular giren soňlar näme diýerler? Ana ýene bir kadrda şu indiki kadrda seredin, şolar ýangy giren wagtlary şu taýda gapylary ýapyk duran dükanyň gapasyny urup döwjek bolup duranlar. Seredin, gaýtgaçyk bir video. Ine görýänmi adamlar? Şu taýda şu dükanyň gapasyny ýenjip şolar bara urup käbirlerini açıptırlar. Açıp içindäki haritlaram talaptırlar. Şoğa ýanky öýlerini alan dükanyň eýelerine şey dip jeda berýärler adamlar. Ine şo etmelsem gynansak da şu bir kanun şäri ýöne bu bir kanuny sebäp bolan zat näme? Bu bir kanunyna sebäp bolan adam bir kanunluk yerli feodallarlaryň edenetdiligi. Bularam häkimetlerden görürler ýalar. Häkimetler edenlerini dip berler. Häkimetleriň özleri ýanky ýaly feodallarlaryň üstünden häkimdarlyk edip şolaryň üstünden edenlerini dip berler. Olaram görýär, he, bulara bizim üstümizden şolar ýaly diýerler. Bizim özümizde tawin bolan ýanky öz müşterilerimiziň üstünden şolar ýaly diýerler. Her ýyl oýun oýnaýarlar. Ahyrda adamdan hem sabır käsesi dolup ýanky ýaly şäherler öp başlaýarlar. Ýöňk ozal kur gepleşiklerimiň birini aýdyşym ýaly hyýanatçylyk döredýär diýipdim. Ana şo bir edilen hyýanatyň özi ahyrda bumerang bolup şo hyýanaty eden adamdan özüne gaýdyp gelýär. Şoň üçin şu ödem adamlar indi şu taýda şo bolan ýanky gowdgolongdan soň bir näçe adamy ekidipdirler organ işgärleri. Ýanky başgalarlyk edenlerden. Olaň ykwalyň näme çödüljekdigi belli däl ýöne organ işgärler. Sizem üns beriň. Şuňa sebäp bolan zat näme? Edenetçilik. Şu feodallar adamlary oýnap, olara yalan lotereýa satyp soňam şol lotereýa oýunyna oýnadylar. Wada berilen oýun geçirilen ok. Wada berilen sowgatlar berilen o adamlar. Adamlar hem özlerine şolar ýaly daraşylmagyna protest bildirýärler. Öz namyslaryň şolar ýaly baskylanmagyny isleýän oklar. Dogry diýerler. Soňra şolar ýaly metodlaryň üstüne öz protestlerini bildirýärler. Şu edenetdilik şu gidişine gidip otursa häkimetleriň derejesinde. Siziň hem görjegiňiz şudur adamlar şu gün feodal merkezinde şolar ýaly gowdgolaň tuzduran bolsa ertir häkimet edaralaryna turar şol. Häkimet edaralaryna turar. Turmaz diýmän. Hiç açanam adamlar şu diktatorlar öz döwründe gowdgolaň pidaty bolan diktatorlaram bolar öýden nädirler? Ýöne şol atlary bolanram, bolam ýene de bolar. Şu kanuny laýyklykdan syparny öýtmän Türkmenistanyň häkimetleri. Türkmenistanyň halkyna maliýaly garaýansyňyz, nämesek bolýar, bilen şydam käseleriniň çägi ýok, bilen sabır käseleriniň çägi ýok, şoň üçin biz hemme etsek bolýar diýip düşünýän bolsaňyz. Ýok, ol çiýişip barýar. Çäksiz zat däl. Şu çäksiz bolup görünýän zatyň hem öz çägi bardyr. Şu çäge ýetenne ýarlyan rahyrsyň. Şol ýarly şökman bolar, şoňa ýetip barýar. Size duýduruş bar. Şu alamatlarym görünip dur. Şondan şu alamatlardan sapa galyp, netije çykaryp, düzelmeseňiz, halkyň aladasyny edip uramasaňyz, kanuny göre hereket etmeseňiz, adamlaryň mertebesine hormat goýmasaňyz, gowluk bilen gutoranok şu zatlar. Gowluk bilen gutoranok häkimetler. Raýatlar sizem aktivligiňizi bethetmäň. Şu zatlar netije eýen berip dur. Geljekde näçe güýçli, näçe tutanýarly hereket etseňiz, öz kanuny, hukumaty näçe tutanýarly talap etseňiz, şonça da üstünlüge eýe bolarsyňyz. Şonça da
Sizin diýen zatlaryňyz ýerine ýetiriler, şo zatlar göwe görer. Ona mene görüp oturýarsyňyz. Şoň üçin duruş ýok, togtamak ýok. Adamlar hereket edin. Hukugyňyzy talap edin. Öz mertebeňizi baskylatmaň. Siz insan, siz adam olaly bilen. İkinci bilen siz şo Türkmenistanyň eýesi, siz şo döwletiň eýesi, siz. Häkimetler diýilýän adamlar. Hökümetin işgärler diýilýän adamlar. Olar size hyzmat etmeli adamlar. Olar sizin üstüňizden agalyk etmeli, sizin mertebeňizi baskylamaly adamlar däl. Olar şeýle düşünýändirler. Emma kanun oýunçy. Olar ne? Döwlet diýilýän zadyň öz döredilýän ne? Şolaň ýerine ýetirmeli bu gorjy halka hyzmat etmek. Halka hyzmat etmek. Ýene bir gedek gaýtarýan. Şolaň bu gorjy halka hyzmat etmek. Size yaranmak, sizin göwnüňizi tapmak. Sebäbi olaň hemmesi sizin salgydyňyzda oturýarlar. Olaň hemmesi ýalýaglar, sizin salgydyňyzdan ýaly ýaler. Şoň üçin hem size hyzmat etmeli, sizin gadyryňyzy bilmeli olar. Gadyryňyzy bilen okmy? Şonu bildirin. Gadyryňyzy biler ýaly edin. Şuňlukça men aýtjak şolardan barat. Biz häzirki soňky bolan wakalary ýerlemegimizi dowam etdireriz. Hemem sizi geljekki ýüze çykjak wakalar bilenem, täzelikleri bilenem tanıştyrarys. Şuňlukça ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.